Şabi Abu Abi Talypda Dereýi Abi Talypda bulary mahbus etdiler, bendi etdiler. Takryban üç ýyllap Takryban üç ýyllap Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we onuň sahabalary we kowmy garyndaşlary bul derede bendi bolup, mahbus bolup, köp fakr-u faka bilen, ýoksuzlyk, nadarlyk we açlyk bilen zindelik etdiler. Maýdajyk oglanlar, aýallar açlykdan ýaňa gijeler uklap bilmän, aglap çykýardy. We daragtyň ýapraklaryny, otlary iýip güzeran etýärdiler. Gaty müşgülat, gaty açlyk bul üç ýylyň zymnynda Şabi Abi Talypda musulmanlaryň üstüne geldi. Amma hemmeleriňize malumy ki, Allah Taala Öz söwer bendelerini, ýagşy görer bendelerini imtihan etýär. We imtihanda kamyýap bolandan soň, sabr-u istikamat görkezenden soň, Allah Taala olarga fath-u nusrat-u kamyýaplyk hem nesip etýär. Takryban üç ýyl purra boluberen pilläsinde. Wagtyky sahabaýy kiramlar bular sabr-u istikamatdan iş aldylar we howseleden iş aldylar. Bular Allahdan başganyň ýanynda gerden ham etmediler. Açlyklary berdaşt etdiler. Suwsuzlyklary berdaşt etdiler. Bendi we mahbus bolmaklygy berdaşt etdiler. Amma küfr we batylyň halynda gerden ham etmediler. Allah Taala hoş boldy. Perwerdigarymyz razy boldy. Perwerdigarymyz öz nusratyny Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we onuň sahabalarynyň üstüne iberdi. Bäş nefer kafirleriň serdarlaryndan bular bir meşwere düzdüler we ittihadiýe gurşadylar ki, şul ähtnamany bozaly. Gerçi Muhammet onuň kowumlary Beni Haşym näme bolsa hem bizleriň adybir kowumymyz we muny bizleriň wyjdanymyz kabul etmeýär ki bizler garnymyz dok bolsa olar açlykda ýaşasa. Bizler suwdan syrap bolsak we gansak, olar suwsuzlykda ýaşasa. Bizler aram-u rahatda ýaşasak, olar gam-u, teklif-u zähmetde ýaşasa. Şol jähetden bularynyň özi tesmim aldylar bul ähtnamany bozmaklyga. Ol bäş serdarlaryň ady kablan hem huzurlaryňyzda beýan boldy. Hişam ibni Amr, Hişam ibni Amr, Zuhaýr ibni Umaýýa, Mut'im ibni Adi, Abul Bahtary, Zam'a ibnil Aswad Bul bäş nefer. Bäşisi hem bular protokol etdiler ki, ertir, erte moýsefitler, serdarlar, kowumlar Mesjidül Harama jem bolarlar-da, Bizler bararys-da, şol ähtnamaýy ki bular ýazypdylar, şonuň gürrüňini gorjaly diýdiler. We hemmämiz muttafykana şony bozmaklyga tasmim alaly, öz tasmimimizi ýadawarlyk edeli. Şo diýdiler. Bilahyra Zuhaýryň özi, Zuhaýr ibn Umaýýa bol Abdulmuttalybyň agtygy bolýardy. Hazreti Atika radiyallahu taala anhanyň Pygamberlerimiziň daýzalary bolýar, ammalary şonuň ogludy. Zuhaýr ibn Umaýýa aýtdy ki, Ertir wagty ki, kowumlar moýsefitler Mesjidül Harama jem bolup, olar günde bir mahal namazger ara şo ýere jem bolup, meşwere etýär ekenler, gürrüň etýär ekenler, şura düzýär ekenler, gürrüňçiligi bar eken. Şol rowaç. Hatda Hanaý-Kabanyň hatymy bar, hatymy. Şonuň üstüne bular götüni goýup, aýaklaryny uzadyp, şo ýerde şyr aýdyşyp we bihuda gürrüňler aýdyşyp, laf uruşyp, kejeşip, dünýewi gürrüňler aýdyşyp oturýar ekenler. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bu işden öz ummatyny men etdi ki Allah Taalanyň öýüne baryp Allah Taalanyň mukaddes we mutahhar öýünde oturyp gaýbat edilse, tohmat edilse, bohtan edilse, dusiýa we tawtiýa gurşalsa we Dünýewi gürrüňler edilse, bol 1400 ýyl awwalky Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň duşmanlary, Islamyň bunýady duşmanlary kafir we müşrikinleriň adatlary we olaryň resm-u-rowaçlary teki Allah Tagalanyň mukaddes we mutahhar öýüne gelip, Bular gaýbat etmeklik, tohmat-u buhtan etmeklik we hakyň mukabylasyna desise-u dusiýe-u tawtiýe gurşamaklyk, haka intikad etmeklik, bul şolaryň şiwesi we wezipeleridir. Hulasa, şol mejlisde baryp, eýlan edersiz. We Zuhaýr ibn Umaýýa aýtdy ki, Bul gepi ertir owwal bilen men başlap berjek diýdi. Amma sizler yzdan difa ediň diýdi. Ol baş, bäş nefer protokol etdiler, gepi bir ýere goýdular we birek-birene äht berdiler, Ertir şul gepi kowumlaryň huzurynda gorjamaly we bil-ahyra Hana-i Käbäniň içine girip, şol ähtnama ki musulmanlaryň hylafyna ýazylanty, musulmanlary mahbus etmeklik üçin we musulmanlary bendi etmeklik üçin, We musulmanlar bilen kat'y taalluk etmeklik üçin ýazylan te, şony ýyrtman goýmarys diýdi. Bul katy'ana tesmimi alandan soň, bularynyň özi gaýtdylar. We ertesi aýdan mahalynda hemmesi bäş nefer, bäş serdar bäşisi hem şo ýere hazyr boldy. Zuhaýr ibn Umaýýa endamyna bir çadyr dolanandy. Bul baryp awwal bilen Hana-i Käbäniň daşyna ýedi mertebe aýlandy. We aýlanandan soň kafirleriň mejlisine geldi. Bular jemlenişip gürrüň edişip otyrdylar. We gelip bularyň huzurynda dik durdy. We dik durandan soň aýtdy ki, Eý ähli Mekge! Eý Mekgäniň serdarlary! Afsus sizleriň bigaýratlygyňyza! Sizleriň biwyždanlygyňyza! Ki bizler bolsa iýsek we içsek we garnymyz doýuryp ýöresek. We Benu Haşim ki bizleriň doganymyz bolýar. Bizleriň kowmumyz bolýar, ilagamyz bolýar. We bular we onuň ähilleri, sagyr awlatlary açlykdan ölüp ýatsa. Bul närakam bagaýratlyk? Bul närakam ynsanyýet bul? Bul närakam wyždan bul? Kasam ol zatda ki meniň janymyň kabzasynda, ta wagty ki şol zalymana we katyana sahypanyň özi, ähtnamanyň özi ýyrtylmasa, men jaýymdan oturmaýaryn, eger meniň katra-katra ganym akar ýanak bolsa hem men şuny ýyrtaryn diýdi. Subhanallah diýmek owazy. Abu Jähl jaýyndan böküp turdy we aýtdy ki, Bul ähtnamany hiç kim ýyrtyp bilmez diýdi, zalym aýtdy. Fawran ol bäş neferiň kilenjisi Zam'a bin el-Aswad böküp turdy jaýyndan. Kasam Allaha zerur ýyrtar şu ähtnamany diýdi, Subhanallah diýip awaz etdi. Ol wagty ki şu ähtnama ýazylan şu çöpünden men çöpünde razy däldim şuňa diýdi. Ki sizler zalymlar ýazdyňlar we biz hamuş gitdik diýdi. Şol wagtda men razy däldim diýdi. Abul Bahtary jaýdan böküp turup aýtdy ki, Zem aras aýtýar diýdi. Menem razy däldim çöpünläşine şu ähtnamanyň ýazylandygyna. Ta wagty ki şu ähtnamany ýyrtmasa goýmaýar diýdi. Subhanallah diýdi. Mut'im ibn Adi jaýyndan böküp turdy we bul aýtdy ki, bizleriň bul byradarlarymyz rast aýtýar diýdi. Hylafy gaýrat, hylafy wyždan, hylafy ynsanyýet bizleriň bul edip ýören işimiz diýdi. Ki ýetime rahym bolmasa, sagyra rahym bolmasa, biwew biçara aýallara rahym bolmasa, bu öz doganymyz, kowumymyz, inalymyza rahym bolmasa, bizlere zindelik nämä gerek? Kasam Allaha ýyrtman goýmaryn diýdi. Subhanallah. Wagty ki, ol bäş serdaryň özi jaýyndan böküp turup, hemmesi muttafykana Abu Jähiliň üstüne hamle etdi. Kafyrlaryň başgasy gaýrat etmedi kelle götermeklige, Subhanallah diýip owaz etdi. Abu Jähl aýtdy ki, men pikir etýärin ki, bul gep öten agşam gurşalan gep ýaly görünýär diýdi. Bul gep bükdürilen gep eken, gurşalan gep eken, sizler ýyrtsaňlar ýyrtarsyňlar diýdi. Olar aýtdy ki, bizler ýyrtman goýmaýarys ähtnamany, şu günden şu ýana ähtnama ýyrtylmaly we mukasiýa halas bolmaly we Beni Haşym bendiden mahsurlykdan çykarylmaly diýdi, Subhanallah diýip awaz etdi. Bizler ciddi teslim aldyk muňa diýdi. Şol esnada Aňyrdan Şabi Abi Talypdan Abu Talybyň özi ýanynda birnäçe nefer hazirbaşlary we hemdiwanlary bardy, bular hem Hany Kaba tarap gelýär eken. Soň bul gep hamuş boldy-da hemme olara mutawejjih boldy, Abu Talyp, bu näme üçin gelýärkä? Soň Abu Jahl we biraz zatlar aýtdylar. Bul ähtnamanyň netijesi diýdi. Abu Talyp indi mejbur boldy. Gelip bizlere gerdenini ham edip Muhammedi bizlere teslim etmäge gelýär diýdi. Nauzubillahi min zalik. Sizler bir gyssanmaň pygamber. Abu Talyp geldi we gelip bularyň mejlisiniň bir gapdalynda hamuş oturdylar indi. Abu Talyp hem kowumyň serdarydy. Beni Haşymyň reisi we Kureýş kowumyň bir ketdeken serdarlarydy. Hatda Abu Jähl bundan meşwere alýardy owwal. We tamamy ketde-ketde serdarlar bundan bimeşwere iş edip bilen ýokdy. Amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge hamy we difager bolandan soň muňa muhalyf bolupdylar. Bolmasa muňa gaty ihtiram etýärdiler başga serdarlar. Soň Abu Talypdan sorady ki, näme üçin geldiň diýdi. Näme hyzmat diýdi. Abu Talyp aýtdy ki, hiç hyzmat ýok. Men sizlere bir habar bermäne geldim. We öz inimiň. Hak-u nahaklygyny sizleriň huzurlaryňyzda zahyr etmäne geldim diýdi. Subhanallah diýip awaz etdi. Meniň inim aýtdy diýdi. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam meniň ýanyma geldi. We gelip aýtdy, Ýa Resulallah, size hoş habarlyk bolsun. Ahadnama ýyrtyldy. Ahadnamany bul bäş nefer serdary Kureýş teslim almazdan owal Allah Taalanyň hufiýa mahluklary garynjalar teslim alan kimin ýyrtmana subhanallah diýip dawal etdi. Allah Taala hyzmat alsa garynjadanam alýar. Peşedenem alýar. Allah Taala gudraty kamil zaif zaif mahluklardan ketde ketde hyzmatlar alýar subhanallah diýip. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam gelip habar berdi ki garynjalar baryp ähetnamany iýdiler. Ähetnamany, ol ýazylan waragy, asylan waragy bir tarapdan we onda bir Allahtaganyň adyndan başga adam galmady, başga hatam galmady, hemmesini garynjalar iýip halas etdi diýip aýtdy. Subhanallah diýip. We meni iberip goýberdi. Men sizlere bir faýsala kün gürrüň aýtjak diýdi. Sizler Hane-i Kabanyň işigini açyp, haýsy ýerdeki ahdnama asylan dur, şo ýere baryp görüň. Eger wakyan meniň inimiň aýdan gepi rast we hak bolsa, sizler bul zulumyňyzdan gaýdyň diýdi. Sizler bu jebriňizden gaýdyň diýdi. Eger meniň inimiň aýdan gepi ýalan bolsa, onda men inimi sizlere teslim etjek, näme etseňiz özleriňiz bilýärsiňiz diýdi. Wagty ki Abu Talyp bol faýsala kün gürrüňi aýdandan soň Abu Jahl aýtdy ki, Abu Talybyň özi adalatly we ynsaply gürrüň aýtdy diýdi. Wakyýet gürrüň aýtdy diýdi. Bizler munuň aýdan gepine muwafyk diýdi. Aşyk işik açylsyn we ahdnama görülsin. Eger wakan Muhammediň aýdan gepi rast bolsa, Bizler öz tesmimimizden, mukatyamyzdan gaýdarys diýdi. We eger ýalan aýdan bolsa, onda bizlerge teslim edilsin Muhammet we bizler Beni Haşymny mahsurlykdan we mahbuslykdan halas ederis diýdi. Bul gürrüňem orta geldi. Soň ýaňky serdarlar işigi açyp içeri girdiler. We girenden soň Ähtnamanyň asylan ýerine baryp gördüler, görse Ähtnama pude-pude bolup galan, tamamy hatlary we kagazlaryny garynjalar iýip, tahryp edip taşlan, syrf Allahtagaň ady bar ýerleri iýmäpdir eken, Subhanallah diýip owazy. We bul Ähtnamanyň böleklerini, pude-pudelerini daşary çykardylar. Tamamy hazirini mejlise görkezdiler. Ol serdarlar aýtdy ki, Bizler muny ýyrtmazdan owal Muhammediň Hudaýynyň leşgeri muny ýyrtypdyr diýip, subhanallah diýip awazy belent. Bul ahdnamany görenden soň tamamy kafirleriň hemmesiniň ýüzi aşak boldy ki, wakan Muhammediň aýdan gepi hak eken we rast eken. Bolmasa onuň Şabi Abi Talypdan näme habary bar? Hany Käbäniň içindäki kagazdan. Wa ma ýantiku anil hawa in huwa illa wahyun ýuha. Muhammet öz haýyşat nebsinden bir kelime gepem geplemiýor. In huwa illa wahyun ýuha. Muhammediň her aýdýan gepleri wahyý hafiýa wahyý jelinden Allah Tagala tarapdan nazyl bolýar. Subhanallah diýip awaz. Ahdnamany gördüler. Wakyany ýyrtylan, puda-puda bolan, harap bolan. Belahyra ýaňky serdarlar elan etdi ki, Benu Haşymyň hemmesi azat. Musulmanlar we Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bular iki Dereý Abu Talypda mahbusdylar hemmesi azat gelsin jaýy jaýlaryna. Bes ýene öňki ýanak muamlamyz, güzeranymyz, muaşratymyz, taallukymyz, alym-satymyz hemmesi nikamyz, toý-u märekämiz hemmesi çalan ýaman diýip eýlan etdi Subhanallah diýip awazy belent. Amma Abu Jehl we onuň hamylary gaty perişan boldular. Amma ses çykaryp bilmediler. Melamatlyk özlerindeti. Allah Taala haka nusrat berdi, fetih berdi, kamýaplyk berdi. Bel-ahyra üç ýyllyk mahbus we bendelik Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we onuň tabedarlarynyň üstünden halas boldy we bular pes ýene Şabi Abi Talypdan çykyp, bularyň özi öýlerine öz gyşlaklaryna, mantykalaryna geldiler we jaýguzyn boldular. Amma Abu Talyp birnäçe neferler bilen, birnäçe enagalary bilen bular öýüne tarap hereket etmedi. Bular ras pes gaýdyp, olaryň hemmesi azat bolandan soň, bular Hane-i Kaba tarap geldi. We Hane-i Kabanyň ýanyna gelip, Hane-i Kabanyň perdesinden tutup, asmana garap, aglap dua etdi Abu Talypnyň özi. We aýtdy ki, Eý, şul Kabanyň Rabby! Eý, şul mukaddes öýüň Perwerdigary! Eger Muhammediň dini hak bolsa, Muhammediň ýoly hak bolsa, bul zalymlar ki, bizlere zulm etdiler, kat'y sileý rahm etdiler, bizlerge jebr etdiler, üç ýyllap bizler bilen zalymana we katyana röwýe etdiler. Bizleriň ýetim sagyrlarymyz, biwew-biçarelerimiz açlykdan ýaňa wepat etdi. Wa her kysym muşkulatlar bizleriň üstlerimize geldi. Hudaýa! Eý şul Hane-i Kabanyň Rabby we Eýesi! Biziň intikamymyzy Özüň bul zalymlardan algynyň diýip dua etdiler, ondan soň öýüne tarap hereket etdiler. Wakyany Allah Taala ol zalymlardan öz mazlum bendeleriniň öz mahbub pygamberiniň intikamyny tiz pursatda aldy. Gijä goýman aldy. Bir mahdud müddetiň içinde Allah Taala olardan intikamyny aldy. Perwerdigarymyz elan etdiýär, Men mazlumlaryma zulm edýän zalymlardan şul dünýäde intikamyny alaryn diýdi. Zulumdan Allah nejat bersin amin diýiň bawazy bilen. We soň Abu Talybyň özi bul hem öz öýüne tarap hereket etdi. Tamamy musulmanlar hemmeleri pes jaýly jaýyna bardylar we bol mukatiaýy sesala üç ýyllyk mukatia we mahbuslyk we bendi bolmaklyk bul muşkulat musybat hem musulmanlaryň üstünden ötdi. We onunjy ýyl hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nubuwwat berlenden soň onunjy ýylyň hem silsilesi şul imtihan bilen we şul muşkulat bilen we şul musybat bilen hatym boldy. We Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ijazalary bilen şol Şabi Abi Talypda bendi pillasynda bular birnäçe neferler bilen hijret etmeklik üçin hereket etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ijaza berdiler. Bular Habeşä tarap Hazreti Jafar ibn Abi Talyp we başga musulmanlaryň ýanyna bular hem hijret etmeklik üçin hereket edipdiler we bularyň özi belki Gamat diýen mantyka ýetişen pilläsinde Ibn Dagana diýen şol mantykanyň bir serdary bardy we şonuň bilen mulakat boldy. Soň bul Ibn Dagananyň özi, Ibn Dagana, bul Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga aýtdy ki, Bahaýr nirä barýarsyň? Aýtdy ki, Biziň hemdiwanlarymyzy, rafyklarymyzy, pygamberlerimizi, Kafirler we müşrikler. Şabi Abi Talypda mahbus we mahsur etdiler, bendi etdiler we bizler hem wagtyky bul mantykada güzeranymyz ki bolmadymy, hijret edip, Allah tebarek we taalanyň penasyna tarap barýaryn diýdi. We Ibn Tagananyň özi aýtdy ki, Eý Abu Bekr, seniň ýanak adam mantykadan çykyp gidişlik, firar boluşlyk, biweten boluşlyk, bul mantykanyň bibatlygy we milletiň bibatlygy diýdi. Sen gitmeginiň, sen Seniň muhasynlaryň, seniň ýagşylyklaryň mutaaddi tamamy millete ýetişýär diýdi. Sen nadarlara, garyplara kömek etýärsiň. Inagalaryňa sylaý-rahm etýärsiň. Karzdarlaryň karzyny purra etýärsiň. Musafirlere mehmannawazlyk etýärsiň. Biýar-u medetgarlara kömek etýärsiň, ianet etýärsiň. Seniň şekilli adam mantykadan gitse mantyka bibat bolmaly. Şol jähetden men men betowry bir serdar seni öz zamanatyma dahyl edip Mekge-i Mükerremä baryp tamamy müşrikini Kuraýşyň serdarlarynyň huzurynda men elan etjek ki, Abu Bekriň zamyny we hamysy we onuň mudafygy, difageri men bolýaryn, aýanda-da her kimi ki Abu Bekrge zulm etse, muhalyfatçylyk etse, men Ibnu Dagana tamamy inagalarym, kowum-u garyndaşlarym, tamamy leşger we esgerlerim bilen şonuň mukabylasyna elany jeň etýärin diýdi. Subhanallah diýip awaz edildi. Garaň Allah Tagalanyň özi öz dostlaryna her ýerden hamy we medetkar nesip etýär. Fethu nusratu kamýaplyk nesip etýär. Olarga arka peýda etýär. Her kimiki Allah Taalanyň dinine kömekçi bolsa, Allah Taala oňa hatmen her ýerden kömekçi nesip etýär. Bul Perwerdigarymyzyň fazlu ihsany, Allah Taalanyň wadasy ki In tansurullaha ýensurukum we ýusebbit akdamakum. Wagty ki, Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Ibn Dagananyň bul aýtmaklygy bilen hijretinden soň bularyň wagty gaýtmaly boldy. Bel ahyra muny goýman alyp gaýtdy we Hane-i Käbäniň ýanyna özi birnäçe neferler bilen sala atynyp geldi we Hane-i Käbäniň daşyndan aýlanyp towaf edenden soň munuň özi merdimlerge hitap edip aýtdy ki, Eý Kuraýşyň serdarlary! Eý, Kuraýşyň serdarlary! Abu Bekr ýaly bagaýrat, basahawat, baihsan, baiffet, basadakat, baadalat ynsany sizler firar edip, wetenden we milletden çykaryp goýbermäne şerm edeňiz ýokmy, haýa edeňiz ýokmy diýdi. Munuň millete kemaýsy degamasa nusy degeni ýok diýdi. Millete muawin we hemkar bolmasa munuň zerre hiç kime ýetişeni ýok diýdi. Şu rakam adamy watenden firar etmeklige sizler şerm we haýa edeniz ýokmy? Sizleriň gaýrat we wyždanyňyz nädip muny takaza etýär diýdi. Hemmeleriňiz agah boluň. Men Abu Bekr Siddikga Zamin we muňa aman berýär diýdi. Her kimi ki Abu Bekirge muhalyfatçylyk etdi, ol Ibn Dagana we onuň kowmy-garyndaşlaryna muhalyfatçylyk etdi. Men ta ahyr katraýy hun onuň mukabylynda bar diýdi. Subhanallah diýip owaz etdi. Bu diýenden soň kafirleriň birazraklary aýtdy ki, Eý, Ibn Dagana, seniň serdarlygyňy, seniň kuwwat-u takatyňy, seniň kowmuňy bizler kabul etýäris diýdi. Seniň ehtiramyň bar diýdi. Emma seniň amanyňy we zamynyňam kabul etjek, emma birnäçe şert bilen diýdi. Bir şerti şuny ki, Abu Bekriň özi alaniýe ybadat etmesin diýdi. Ybadaty alaniýe etmesin, merdimiň ortasynda çykyp namaz okymasyn diýdi. We okysa öýünde okysyn ümsünjek diýdi. We ikilenji şerti şudy ki bul Kurany belent awaz bilen gygyryp tilawat etmesin diýdi. Näme üçin ki munuň gözüniň ýaşy we hoşawazlygy we pursuz tilawaty biziň kowmy milletimizi ata-babamyzyň ýolundan çykaryp barýar diýdi. Namazyny hem hup okysyn we tilawatyny hem hup etsin, ybadatyny öz mezhebi dinine hiç kime görkezmän etsin, seniň zaminligiň we seniň aman bermekligiň bizlerge kabul diýdi. Bil-ahyra Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu wapas ýene bular öýlerine geldiler. Amma Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň özi Allahtanyň aşygydy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň aşygydy. Kuranyň aşygydy. Bular indi tijaraty, karobarlary we dünýewi Muamelatlary zeruratyna mutabyk etýärdi, amma ekser wagtlaryny dine wakf edendi. Diniň hyzmatyna, Hudaýtagalaň ybadatyna wakf edendi köpüräk wagtlaryny. Şol jähetden bular namaz okaýardylar we Kuran tilawat etýärdiler, aglaýardylar, doga edýärdiler. Gije-gündiz bularyň ekser wezipeleri şuldy. Bil-ahyra Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Öýüniň işiginden bularynyň özi bir has kepbe gurşadylar. Kişi ýer bir näsle hawadarrak diýip, wa maýda oglanlaryň şowhun-şöweleginden uzakrak diýip, bularynyň özi şo ýerde ekser wagtda namazga we tilawaty Kuranga masruf bolýardy. Amma Kuran tilawat eden tillasynda şurakam bir ýagşy awazlary bardy we şirin lehjeleri bardy. Wah, kalby nermti, Kuran tilawat ediberse gözünden ýaş akyp gidiberýärdi. We bularyň sesini eşiden adam durup bilen ýokdy çapalaşyp gelýärdi. Kafirleriň aýallary, maýdajyk oglanlary, gödekleri hemmesi üýşüp galýardylar. Hazreti Ebu Bekr Siddik aglap tilawat etse olar hem aglap eşidip otyrýardylar. Subhanallah diýen owazy. Olar hem aglap Kuran eşidip otyrýardylar. Kança-ha şahsyýetleriň özi Hezreti Ebu Bekr Siddigiň tilawatynyň berekedinden musulman boldy. Hatda kafir bolsa hem gözüniň ýaşyny saklap bilen ýokdy. Müşrik bolsa hem gözüniň ýaşyny saklap bilen ýokdy. Aýal bolsa hem we erkek bolsa hem Hezreti Ebu Bekriň yhlasly tilawatyndan ýaňa aglap oturýardylar ýanynda. Ta wagty ki Ebu Bekr Kurany Şerifini, Mushafy Mübarekini ýapyp, tilawatyny halas etmese olar ýanyndan giden ýokdy. Subhanallah diýen owazy bar. Wagty ki bul halaty gördi, ýene kafirleriň özi Ibn Dagana habar etdi ki, seniň aman beren we zamin bolan neferiň ýene öňki şertinde durmady. Bul Kurany belent owazdan tilawat etmäne başlady we biziň gödeklerimiz, jawanlarymyz, aýallarymyz biziň ata-babamyzyň ýolundan çykyp ýene bul Muhammediň ýoluna dahyl bolup barýar. Diýip, Ibn Dagana habar berdi, Sen ýa şul aman beren zamin bolan neperiňi kontrola getirginiň, ýa bolmasa zaminiň halas etginiň bizler goýmaýarys Abu Bakr diýdi. Garaň aziz okanlar, hakyň mukabylasynda batyl hemişe bar. Abu Bekre näme üçin bul muhalyfatçylyk etýärler? Kuran tilawat etýänligi üçin. Ybadat etýänligi üçin. Allah Tagalaga aglaýanlygy üçin başga hiç etýän günäsi ýok. Hakyň mukabylasynda batyl we batylyň mukabylasynda hak her zamanada bar. Amma hak kamyýap. Her kim ki hakdan difa etse kamyýap. Her kim ki haka hami we nasyr bolsa kamyýap. We her kim ki haka muhalyf bolsa Allah Taala ony nist we nabud etdi. Abu Bekr kamyýap boldy. Abu Bekre Kuran nejat berdi. Kuranyň tilawaty, Kuranyň yşk we muhabbeti Abu Bekriň derejesini ýedi asmandan ýokary çykaryp, alaý illiýine ýetişdirdi. Subhanallah diýip. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Kyýamat gününde Bazy hoşnesip ynsanlar bolmaly ki, jennetiň sekiz derwezesinden ses çykmaly ki, menden geldi, menden geldi diýip, Subhanallah diýip owaz etmeli. Hazreti Ebu Bekir Siddik soradyr, Ýa Resulallah, olar närakam adamlar bolmaly, kimler bolmaly? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Eý meniň Abu Bekrim! Eý meniň ýary wepadarym! Eý meniň ýary garym! Eý meniň nasyr we medetgarym! Jennetiň sekiz derwezesinden gygyryljak şahsyýet sen bolmaly diýdiler. Subhanallah. Saňa jennetiň sekiz derwezesi kyýamat günde gygyrmaly ki, menden geldi, menden geldi. Eý Abu Bekr, menden geldi. Näme üçin ki Abu Bekr Kurana aşyk boldy. Abu Bekr dinden difa etdi. Abu Bekr Resulullahdan difa etdi. Abu Bekr Resulullahnyň medresesinden difa etdi. Abu Bekr Resulullahnyň mesjidinden difa etdi. Abu Bekr Resulullahnyň sahabasyndan difa etdi. Abu Bekr gözüň ýaşy bilen Kuran tilawat etýärdi. Abu Bekr sahawat etdi. Mal-u döwlet-u sermaýasyny Yslamyň neşr-u işaat üçin gurban etdi. Şol yhlas-u hyzmatlaryň berekedinden bu makam-u mertebe hasyl boldy. Allah Tagala bizleriň hemmelerimizge hem öz dinine nasyr we medetgar bolmaklyga towfyk-u hidaýat nesip etsin. Amin diýiň bu awaz bilen. Bil-ahyra Ibn Daganany alyp geldiler. We galan wakasyny inşallahul aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Tagalaň özi hemmelerimize, hemmelerimize öz dinimize, imanymyza, Islam we Kuranymyz ki munuň üçin biziň paýgamberimiz we çaryýarlarymyz sahabeý kiramlar nepbela teklipler gördüler. Bendi boldular we muhajir boldular. Aýallar biwe boldy, maýda oglanlar ýetim boldy, aç galdylar, gan dökdüler, parça-parça boldular, jowanlygyny gurbanlyk etdiler. Her kysym teklif-u muşakgatlary berdaşt edip, Yslamy bizlere ýetişdirdiler we tamamy jahana ýetişdirdiler. Indi bul karyn bul zamanada aziz moýsefitler, aziz jowanlar, aziz komlar, bul Islam we Kuran, onuň merkezi mesjid-u medreseler bizleriň elimizde amanat boldy. Allah Taala bizlere garýar ki indi 1400 ýyl ötenden soň biziň paýgamberimiziň ummaty bolup ýören şahsyýetler, moýsefitler, jowanlar, musulmanlar biziň dinimize närakam hyzmat etýärkä? Bu gün biziň hyzmatymyzy Allah Tagala muntazir. We biz bu gün imtihanyň serhatynda. We Kuranyň baýragy bu gün biziň elimizde. Kuranyň merkezi mesjid we medreseler bu gün biziň kontrolymyzda. Şol jähetden bizlerem eger kamyýap bolaly diýsek, Dünýä we ahyretde yzzet we abraý tapaly diýsek, Resulullah we onuň çaryýarlary, onuň sahabalarynyň ýolundan ýoluny mähkem tutup, Kurandan difa etmeli. Dinden difa etmeli. Yslamdan difa etmeli. Kuran, din we yslamyň merkezi mesjid we medreselerden difa etmeli. Ta wagty ki mesjid we medrese abat, Kuran, din we iman abat, musulman abat. Wagty ki Kuran din u imanga, mesjid u medresege musulmanyň mantykasyndaky şikest geldimi, ol musulmanga kamýaplyk ýok. Ol musulmanga izzet u abroý ýok. Ol musulmanga emniýet u aramlyk ýok. Şol jihetden eger haýyş etsek emniýet u aramlygy, izzet u abroýny, haýr u bereketi, feth u nusraty, rizaýet we hoşnudy Allahny eger bizler Umyt etýän bolsak bizlerge lazym we zerury ki, Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu we birlek we 44 müň sahabalar şekilli Islamdan himaýat we difa etmeli. Allah Taala hemmelerimize towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn. Allahu Ekber, Allahu Ekber.